Qaradaşly Ýazarhanyň nesli bolup doglan Gügünleri baqy juwan ýaşly biz Eýýamnyň içinden geçen ogullaň atlama sarasaň Qaradaşly biz Ahir şiýip atapir kalby seppara Jeppar verdi piri awdy jeppara Hak ýolny öwrenenler ykbala Haka hakykada bir inançly biz atlama sarasaň Qaradaşly biz Çuwal bagşyň gardaş diýip düýnäni durdy bagşyň yrza bulup şuňmany Qurban Seyit Mehmet Zekinummany Sungat üçin yürekleri joşly biz atlama sarasaň Qaradaşly biz Meret bagşy çeper sözüň ustady Sapar Vekir Oraz Gyjykçyň ady Jumaguly baglap Yakyny ýady Duýgu dünýäsinde agramdaşly biz atlama sarasaň Qaradaşly biz Hudaý berdi diwan bolup siz bilen Bayram bile adyn ýazar söz bilen Baş pehliwan ýok sabryna dözgelen Ujurly, gaýratly, hinberdaşly biz atlama sarasaň Qaradaşly biz Keşken çekip iýliň günüň watanyň Recep Kulu Atabayry atanyň Nagry edip insanlary Hudanyň şeýle ogullaryna çyn byýsonçly biz atlama sarasaň Qaradaşly biz Bally ýazgylyny garly jeppary Orazguly awdyda da köp many Ata doktor Jeppar doktor Lukmany Elleridir Hünerli biz, işli biz atlama sarasaň Qaradaşly biz Meylis diýip beglikdenem galypdyr Ay, bu söz degişmeden diýilipdir Bursugyna ýagşy niýet goýulypdyr Kalby kanagatly göwün hoşly biz atlama sarasaň Qaradaşly biz Şahyr bolup zekin donun geýmäne ýazar bolup hak sözünü diýmäne Gellik munna ýagşylygy ýaýmana Kerwen ýollaryna agyr güçli biz atlama sarasaň Qaradaşly biz Meret messan diýdi haýyş şeýdinde Toýly öwes taraşdasa beýdenne Mehmet Nurum timarlasa aýdanna Dostlary hormatly deňe dowuşly biz atlama sarasaň Qaradaşly biz